Yazgı kurslar esas temamıza geldik. Yazgı kurslar, kaysı kurslar olar? Uçunluk deyip uçunluk kursumuzda orta klas okuvchilar için niyetlenen içinde İngiliz dili, Rus dili ve tahkik bilimler var. Tahkik bilimlerde çağların düşünüpläjek diline matematika, fizika, kimya, biyologiya ýaly sapaklara öwrediler. Tahkik bilimlerde fizika, matematika birinji level, ikinji level we ýani birinji derece, ikinji derece biyologiya, kimya ve häzirki wagtda täze goşulan biokimya sapamyz bar. İnternet teknologiýasynda Arduino ýagny robotik tehnologiýany öwretýän programma, grafik dizayn, grafik dizaynda UI, UX web saytlar üçin, web saytlaryny döretmek üçin ýazylýan dizaynlary öwretýär. Häzirki wagtda biram kompýuter esaslary, ýagny kompýuter esaslary kimler üçin esas gelecekde programma dillerini ýa-da kompýuter tehnologiýasy hünärlerde okujak ýa-da işlejek adamlara başta girmek üçin esasy gerek sapak bolup durýar. Soňra daşary ýurt dilleri bar. Daşary ýurt dillerde ingliz dili speaking, ingliz dili reading bar. Speakingde ingliz diline bir-birleri bilen gürleşerler agzalarymyz. Readingde belli bir makalar ýa-da kitaplar okap şolary terjime etmek we şolara söz baýlagyny güýçlendirmek üçin niýetlenen rus dilinde grammatikasy başlangyç derejede we ýokary derejede bar. Ýani başlangyç derejede hiç zat bilmeýänler üçin, noldan başlaýanlar üçin ýokary derejesi bolsa biraz bilýän ýöne öz rus dil grammatikasyny ösdürmek isleýän adamlar üçin niýetlenen. Soň nemis dili we nemis dilim başlangyç derejede ýagny A1 derejede öwrediler. Ondan soň ykdysadyýat, birja we ykdysadyýat temasynda kursumuz bolar. Umum raspisaniýa şular ýaly görýän bolsaňyz, käbir kurslarymyz dowam etýär, käbir kurslarymyz bolsa martyň başynda başlaýar. Muny siz öz okuyan ugrunyň Telegram kanalyndan ýa-da Discord serwerimizden görüp bilersiňiz. Özüne degişli kanallarda paýlaşylýar. Hatda tutorlardan hem sorap bilersiňiz. Umum raspisaniýa şular ýaly, birinji günden 7-nji güne çenli, duşanbeden ýekşembe çenli kurslarymyzyň sany şulardan ibarat. Ýadyňyzdan çykmalyk üçin şu suratda soň özüňize ýükläp bilersiňiz. Ýatdan çykarmalyk üçin egerde birden köp sapaklarda gatnaşýan bolsaňyz, özüňize saklamaňyz bolar. Ýaz kurslardan başga-da YouTube kanalymyzda we web sahypamyzda video kurslarymyz bar. Ýagny Webstart, Python, olaryň hem sanawy bar. Ony Discord serwerimizde ýakynda paýlaşar. Egerde YouTube kanalymyza girseňiz, size ýöreýär her bölüme degişli video sapaklar duranlar görüp bilersiňiz. Olar haýslardan ibarat? Häzirki wagtda kimya, organik kimya sapagy, video sapagy, 6-njy klas fizika video sapagy, Python ýagny Murat Nesirowň Python kursy bar. Başlangyç derejedäki Python başlamak üçin. Soň Enejan mugallimimiziň matematika video sapagy bar. Men özüm Webstart ýagny HTML, CSS we jQuery ýaly web developing'in başy ýagny başlangyç derejesini öwretýän video sapagym bar. Pascal programma dilini öwretýän video sapagymyz bar. Tutorumuz Döwlet Ulyaglyýew. Ataş Mämedowyň AutoCAD programmasyny arhitektorlar üçin eň möhüm bolup biljek programmalaryň birini öwretýär. Köp bilmiş diýen tutorumuz C++ programlama dilini öwretýär. Daşary ýurt dillerinden Hytaý dili, Rus dili, nemis dili we ingliz dili ýaly video sapaklarymyz bar. Soňra ykdysadyýatdan nesip bolsa geljekde birji we ykdysadyýat kursyny Abdurrahim Agajyk video sapaklaryny sizler öwreder.